Myhmana bir zatlar ýokmy? Näme iýjek, näme içjek? Aýt. Izmire gelseň-ä myhman edeýin. Gaty sowuk eken bulam. Näme iýjek, näme içjek? Malako. Malako. Ýok-a, Türkiýede men-ä tapmadym. Sony PC oýun çykarmany goýarmy? Eksklýuziw etjek diýdi edil öňki ýaly. Diňe PlayStation-e zat etjek diýdi. Steamde 200 dollar ýaly pul salyp beräý. Baý bo, o näli mende bar gerekmi? Gowy şükür özüň gowumy? Ýok sag bol malako kän iýemok. Şu oýnuň täzesi barmy dos? Şu oýnuň täzesi, şu täzesi. 2016, birem 2017-de bir DLC ýalak neme zat etdiler. Oýun zat etdiler. Menä DLC diýen hakyky oýun diýemok oňa. Lost Legacy. Meniň bilen hökman habarlaşgyn. Gijemi? Bolýa. Sen ýazyp goýaý maňa o. Geçdim muny. Malades. Bu gün iş bolmadymy? Ýok. Bu hepde iş boljagy meňzeş-dä. Indiki hepde bolaýmasa. Başlalyň. Aha, bärde galypdyk. Ee, burada ne arıyoruz peki? Ee, haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var. Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi. Gözlem kuleleri mi? Evli dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet Aleyküm normal. esselam. Ve o kulelerden biri volkanın tam Aleyküm üstünde. selam. Avery'nin Maşyn awariýa. Awariýa edeýin-de geçen gezek gördük-ä bärden zyňdyk-a aşaklana. Ýeee. Gowy daşy. Gowy şükür. Özüňiz gowumy jan sagmy? İleride harabeler görüyorum. İleride harabeler görüyorum. Ay bolýa görelim. Bekleyin, neymiş bir bakacağım. Ha sizler geliňzokmy? Sistem näli? Sistem Arik. Bu aralar yolculuklara yine devam mı? Öyle sayılır. Kendime bir Arik 6600 Ryzen 5 5500. Nathan'la da şeyi konuşuyoruz. Bizim işlerin nasıl da internete kaydığını işte. Eminim Taşıtı bul. altın malı elinden çıkarmak için bayağı bir seçeneğin vardır. Ha bärde. Ee, gözle görüşmeyi tercih harabalykda näme barka? Antika ustası 38 kaplı biriyle mesajlaşırken oldukça Evet. zorlanıyor Ha. olmalı. Ha bärden çykyp bile. Evet. Çık çık ne çık çık. demezsin. RX 6600 diýdimi? Ha? Ha, bu tarapdan bol hop ha bolýar eken. Hazynajyk ba. O. Gapakmy? Üýtgeşik bir zada meňzeýär. Hmm. Interesting dowam. Buralarda pek bir şey yok. Buralarda pek bir şey yok. Evet. Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım. Gidelim. How long will it last this game? Wi-Fi 1000 megabitlik dik geçýär. Türknet. Ay intek gider Şansımızı bul oyun. katarsak, Bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var. Sıfır. Bu sönmüş bir ara. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğimizde ilk araştırdığım şey bu. Ve en ucuz 400 milyon lira. Yan yerlere bak. Bekle Salih. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun? Hep sen ukalalıktan. Gowy dost, özüň gowumy? Oo, gyşlar çykdy gördüňmi? Ay aksi. Bu ýerlerde bir zatlar bardyr hökman. Bolaýmaly, bolaýmaly. Sen kayığımdan. Galsyn. Bir saniye. Oo. Maşynyň içine suw girýärmi? Ha, Uncharted 4. Barrak görmeli. Gowy pikir. Gel, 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 gel. Hoppa. Ýary açyk dünýä goýberdi da bizi. Şu ýerden ne aýlanyp görmeli. Kysmy açyk dünýä diýýär. Hoppa. Oo. Näme? Hmm. Bu bir not. Okey okadyk. Okey. Kaptan Harrisonyň ýazan nemesi. Bu gün näçe like gelsin? Size görä tapawudy ýok. Hiç gelmese-de zyýany ýok. Bärde hiç zat ýok başga. Bärde bagmyka? Baýalyk welin. Hökmanda like, mike, eýle beýle zyýany ýok. Esas zat oýun oýnaly, dynç alaly boldy. Başga hiç garaşýan zadym ýok. Cyberpunk oýnamaly-da. Cyberpunk intek alam ama. Cyberpunk'dan öň näçe oýun bar? Şelalenin arkasında bir mağara var. Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Gymmatlapdyr zatlar. Ýok dost çyk bärden ýoly yzarlap gidiber. Dost on ýaly aýtsaň keýpi galanok. Görela oýna. Oýnuňam bolmalysy şo dämi? Oýnamaly, görmeli. Çepe gitmeli, ýalňyş zat saýlamaly, ölmeli, täzeden direnmeli, dowam etmeli. On gyzyga menem şondamyka diýýän. Köprüň üsti bilen geçsek näder? Bolar. Bu tarapdan gidip göreli. İşte senin çürük yiyebileceğin türden bir köprü. Bu ýerde, a ýokardan. Oo, birazjyk ýuwulsyn maşyn. Ha, buradan gidebiliriz galiba. Hadi hadi tatlım. Hadi yürü yürü yürü. Hani hani hani. Hani. Ama bugün horrora biri bar. Animaly. Göreris ioda barmy hiç ioda. Ewe. Näme üçin düşenok? Hani Çykarmyka? Hany? Gaýrat et. Ha? Dur şuny şuny döw nem etmesem bolanok. Hoppa, oh, boldy. Indi arkaýyn ölüp bilerin. Pekala evlat. Sakın aşağı düşme. Çamurdan gitme. Hey yavaş. Ağır ağır. Ortadan sür. Evet yalnız aracı ben mi sürüyorum siz mi? Ha ha ha. Yok. Her Ha şey ha ha. yolunda. Aman tanrım. Gorkma azajyk bir bolsa bir boýnumyz zadymyz büküler agrar. Başga hesap bolmaz. Dost doğru ileri. Okey dur garaş. Hiçbir yere varamayacağız. Baras baras gaýgy etme dur. Dur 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 men ýoly bilýän. Daşyň üstünden süreli. Hop hoppa gatow. Gatow dowam. Türkçe galiba Türkmen oyuncu Rusça konuşuyor. Sürtünme lazım. Ha Rusça olabilir evet. Alırım seni. Tamam tamam. Eyvallah. Hmm. Bu tarapdan gitse bolmaýar. Tamam sıkı tutunun. Onda o tarap barlama. Bu tarapdan dowam edelim. Ah. Dur gaýma. Sanırım bu işi çözüyorum. Hadi. Ah, Ağzıma çamur girdi. İşte böyle. Oýnuň ady näme? Oýnuň adyny ýazyň dostumyza. Ýagdaýlaň gowmy? Gowy şükür. Özüň gowmy? Full versiýa çykmady häli demo içi ýoda bar. Borly oýnajak wagtymyz aýt, ýatlat. Men ýadymdan çykar. E E Maşynymyzy ýuwursyn birazajyk. Muny çekmeli bolaýmasak bu daşy. Gidip bir etrafa bakacağım. Şu havaya bak. Araba buradan geçmez. Bir şekilde geçebileceğimiz bir yol Tamam olmalı. annemi değil. Ýok daýy şu malades gowy oğlum. Bir şekilde şu ýerden geçmeli la anne. Zat etmelimka? Haýbarly adamlar gozgalaňy barada. Üýtgeşik tema. Otlar ýaman gowy görünýär. Far Cry oýnadyňmy? Bilgisayardanmy oýnaýarsyň? Aýnen. Far Cry 3 oýnadym diňe. Ah. Ya bärden onda Dur agajyň ýanyna gideýin belki bardyr bir zat. Müň dost Evet, benim maşyna. arabayı buradan geçirebiliriz. Kayalardan geçecek bir yol bulmalıyım. Hmm. Bu ne? Ha daşyň nemesi eken. Gülşüňizi gowulaý agam. Sag bola sen gülşüň. Ýokary çykaly. Spoiler bereceğim ilk. Spoiler verme. Spoiler olmaz. İlk defa oynamıyorum da biliyorum ama unuttum yani. Nähili ýöreýär ol? Bak, Ala ala. buradan geçmişler. Bärden aşak zyňylsam. Dowam etsem. Dogry bolarmyka? Aha. Özüň Türkmenistanda. Ýok diýe. Bahana bilen gördük näme diýeýin. Bu tarapdan gitmeli bolaýmaýyn? Şu ýokardan uçmaly bolaýmaýyn? Bärden. Bak, Ha? lastik izleri. Ha? Buradan geçmişler. Bärden bärden dogry. Okey bro. Oo o tarap. Hey yukarı bak tepede kule gibi bir şey var. İşte şimdi oldu. Araba FPS 60 yap. Up. Hey, O ne demek? Yağlama elemanı neyi tartışıyor? Ha kardeşin 4x4'te vinç olması için ısrar etti. Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş. Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun, yağmur yağabilir, çamur olabilir. Bir daha karım lanet yolları aşacağız ve o vinçi bir kere bile Benim hatam. Arasynda bolar oýna ýalňyşlyklar baý. Kaksana oğlu maýmynlary. Aý gaçyp ýetişdi ha. Maýmyn däl-de başga da ady onuň. Rak ýok, rakun däl. Takylýar FPS-den. Ha. Biraz ağırdan alın. Evet. Aa, 4x4 dogrudan juda ýa bäri. Nathan yani diyorsun ki Avery, Chew ve diğer önemli korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi. İyi de neden? Kim bilir? Belki koruma için. İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı. Tabii belki saklanmalarını sağlamış. Yani bu adamın bir şeyleri saklama dostu olduğu belli. Oo. Hadi gidip şu kuleye bir bakalım. Seninle geliyorum. Ýok mardan. Hop. Doňjak boldy oýunda. Al, çyk çyk. Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor. Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden. Avery. Maýmyn ýalak ýokaryya çykdyk. Hop. Aha. Bu näme? Tüýdüge meňzeş. Şon ýalak bir zat üýtgeşik. Ha. Maşyn ýokaryya çekmeli. Ağaç Bumerang. soyulmuş. Bu ağacın çevresinde bir şeyler sarılıymış. Maşyna winç bardy, çek neme bar. Hey aracımızda bir vinç olduğunu biliyor muydun? Bilmiyorum. Gördün? Ne yapacağız? Gördüň ol eline geçirýär, ol eline bul eline geçirýär. Bak şu wagt Görün gabatlap bilsem. Hop ber. Ah gördün? Heh. Daşyndan aýla. Last of Us'ta da Bu bardy. iş görür. Pekala. Eğlenceli görünüyor. Ya hezil ama. Göründüğünden daha dik. Sam Tamam hazır mısın? Dene bakalım. Başlıyoruz. Aa. Yavaş. Yavaş. Vay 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 vay. Gowy ötýär. Gördüğün gibi vinç aldığımıza değdi. Ya, Bir tek değer. yaşa bindik. Bence parasını pek çıkaramadık. Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar. Evet tamam. Ben büyük olanları götüreceğim. Hah. Dowam. Şu maşyn gaty haramzada maşyna hiç zat bolanok. Ýene bir adam nide içinde geldi geldi aňarda entäp ýör. Şu wagt olar ýaly meşhur däl öýtýän agam. Soň meşhur bolarsyň diýip umyt sag bol. Ýa meşhur bolmak nemem ýok. Görýän birki adam bar maňa ýeter. Başgada. Bayram etsin beyler. Oo, owadan ýer. Sag bol sag bol ýene. Taňryýalkasyn. Bir düşünsene. Baskıcı bir hükümetten çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyorsun. Laf aldım azdım. Tek istedikleri şey huzur içinde öldürmek ve yağmalamak. Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı. Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi. Aa bul zat etýär eken ha. Maşyna düşýär eken ha. Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız var. Oh. Sabır, Peter, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler. Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler. Hey, eski bir denizci denizin inceliklerini öğretti. Demek istediğim buraya bayağı kolay geldi. Öyle mi? Ha, yine de epey bir uzun sürdü. Owadan ýer-aý. Entegem aýagyny döwdürmedi. Oýun bet, oýun gowy oýun. Oýna söz ýok-laý. Aýagyny döwdürmez-aý o. Nathan Drake. Hey, Bet adam. Şuradaki mağaraya bak. Ha bakaýyn. Bolma diňe men seretmeli. Başga hiç kim gelenok. Hemen geliyorum. Güle güle. Ha gips etdirmeli ha. Hoppa. E, bärde hiç zat ýok. O bärde. Bä bir zat çagala bar. Aha. Birine gaty meňzeş. Birine gaty meňzeş bula. Kime meňzeşkä? Asyl oýun näme barada gitýär? Oo. Hazyna awçylary. Nähili oýun aýagam? Ha. Oýun action third person näme diýsem bolar? Hekaýaly oýun. Acaba büyükleri kim? Yol işareti olmalı. Gözümüz onlarda olsun millet. Aa, şuna bakar mısınız? Öňdäki oý bilen düşene. Öňdäki Dur, dur! Öňdäki sökmäň. Oradalar. İşte Play Market'te mi? Play Market'te. askeri Play Market'e bolmadan. Nadine'in adamları mı? Evet. Ah siktir ya. Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar. Ama yanlış olanı değil mi? Ha, şoňa meňzeýär o. İyi haber. Yani bir de kötü haber var. Volkan'a giden tek yol oradan geçiyor. Aman be sıçtık. Gelipdirler ya. Yiyeceğiz yani. Planın nedir Nathan? Siz bana uyun yeter. Telefona bolýar, telefona bolmaýar. Tä bolanok geljekde belki. Şu GTA 5 ýöne 20 FPS telefonda oýnasaň bolýar. Baryp kaksam näder şony? PUBG oýnamak Kerim al sag bol gül üçin. Şuny ýaly edeyim sag bol. Şuny ýaly edeyim bulam bir hilek bolýar. Ha. Oo, sniper bar eken ýokarda. Dur agam, dur dur dur. Dur ana, dur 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 dur. Aha, Sam geldiňmi? O Sullivanam bärde eken. Waleýkim esselam. Hemmesi baglymy? Bagly o, hemmesi bagly. Yani hersi aýry-aýry nemeleri zat etýär-de. Ol görýär da meni. Şu arkasyna giden wagty. Bekle. Al. Pekala. Hoppa. Durum nasıl? Zımbırtıları bağladın mı? Her şeyi hazırladı. Nadine onay verdiğinde patlatabilir. Dur men özüm patlatjak. Dur. Bum. Oy be, sniper, sniper, sniper. Eý, Wah. E AK yok mu ne? Yok ene isa delmedi. Be. Ha. Ölenini görmersiň indi. Dur dur dur. Gyssanma gyssanma. Gyssanma gyssanma gyssanma. Gyssanma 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 diyor. Dur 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 gyssanma. Barla bir yere gitti. Şu yukarıdaki. Be ölmeyen eken ay ölen oy be. Kaçar ve dağırttı. Hop, bärden atyp dur eken. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Onları göremedim. Her yeri didik didik arayın. Her neredeyse çık dışarı. Çykjak ga. Saňa näme? Eý-waý. Dur bärden. Ha. Ýokardan. Uruşýar diýem ha. Saman gidibermeli. Hop. Ne yapmak şu gördün mü? Neydi sen? Dur. Ah. Men Men aýratynla uruşak sen bilen ha dur. Dur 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 dur. Dur. Dur dur dur. Gel bärik bärik gel özi geldi. Gördün özi geldi. Hop aldın ýatyrdyn bar. Tak. Gutardy paket. Bir sanagam atdym. Boldy. Görsün meni. Oo gelýär olar. Sniper aldym. Taýyn mi? 1 2 3. Bom. Bakay. Aa. Hoppa hoppa hoppa. Kavuşkur adyň awmy? Neden atýar bu? Al. Al, tamam. Sana geregem şu. Hop, al bombany. Bom. Eý-waý. Dur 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 öldüm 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 öldüm. Okey. Okey. Neden atıyor? Aa. Dön. Vale. Tarp turp maňlaýa dikdiň. Ha, helal. Nadine'nin onlarca adamı etrafta dolaşıyor olmalı. Hazineye şans eseri bile denk gelebilirler. Hoppa. Heň hezille. Maşyn aňardan. Maşyn ýanyna gideli. Şuny partlatdyk ha. Oo. Ýary awtomatik ötýänmi? Gyzykly ýöne hani şowur işläp zat etýän, hawa işläp etýän işleýän. Işlemeýän ýokdurmyka diýen Türkiýede ol. Maşyny otla. Men suwjagaz goýaýyn. Hany gidelim onda. Şu gün gaty köp oýun oýnadym aý. Bir 6 sagadym arkaýyn oýna gider şu gün. Ýöne hezil etdim aý. Ýokardan. Ýokardan gitmeli. Köpri gaçma. Ay borla. İlaç. Bu korsanlar altyapı konusunda sınıfta kalıyor. Heh. Peki buradan nasıl tüyeceğiz? Hmm. Gaçma gaýdyr diýdim, gaçdy. Hoppa, bärden bolmaz, bärden öler. Bärden bolmaýar. Ha. Bir şekilde ýoluny tapmaly. Pikirlen, pikirlen, pikir, pikir. Köpriň aýaklaryny çek. Gowy pikir. Her an çökecek gibi duruyor. A bu winç bilen zat etmeli. Türkmençe näme kama? Bunu çekel birinji. Aha, aha. Hani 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 hani. Gayrat, gayrat. Hadi hadi. Hani. Gayrat hop Biri gitti biri kaldı. Hiç ýeriň kömek edäýmem maňa oturyň diňe. Şu oýnuň adyny näme ýazaýyň. Ýazylgy dur adatda gireňde. Kön ýaýlyma gireňde ýazylgydyr. Vinç yine iş gördü Salih. Çok kullanışlı değil mi? Ben bir anlayalım demedim ki. Benim tek amacım kazıklanmamak. Hä, sally şuňa girip bolanokda. Bana güzel bir şeyler getir. Saňa hiç zat ýok. Saňa hiç zat ýok. Seň başyň belada. Dertler. Nirsinde ýazylgy dost. Giren wagtyň gön Arkamdan çykýa. konuşmadınız değil mi beyler? Giren wagtyň çykýa. Adam ýazylgy gön ýaýlym. Adam Uncharted 4 diýip ýazylgy. Puzzle skip goýýa, onsoň story pacing hiç duranok. Hiç düşünmedim. Näme diýip ýazanyňa. Puzzle skip story pacing düşünmedim. Salih, Nadine'i ne kadar tanıyorsun? Niye ki? Düşündüm de belki onu arayıp tetikçilerini geri çekmesi için ikna edersin. Peki ya Reif'in verdiğinden daha büyük bir pay verse? Hayır. Kadın için işler öyle yürür. O daha çok para peşin, kırmızı meşin önlem Bakın Shoreline. Görünüşe göre her şeylerini ortaya koymuşlar. ve Volkan'a da son derece yakın durum. Lanet olsun ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ya hazineyi çoktan buldular. 29. Bak mekanın altını üstüne getiriyorlar. Eğer bulmuş olsalardı şu an hala arıyor olmazlardı. Evet. Evet haklısın. Neyse, sana bir şey soracağım. Hastanede zamanını neyle harcadın? Ah bilirsin. Çoğunlukla kitap okurum. Gardiyanlardan biri iyilik meleği kesilip bana sürekli kütüphaneden kitap getirdi. Ha ha. Neler okudun? Tarih. Ee, özellikle de Avery ve diğer korsanlarla ilgili her şey. Ne olur ne olmaz diye. Kitap okumak dışında da şınav çekiyordum. Hey şu kuyu mu? Ee, guýy. Vay vay şuna bir bakın. Anladın değil mi? Nate Sam kitap okaýar. Sam. Salih esprini çaldı. Fark ettim. Göndermelerde bekliyorum. Hop, men gaçdym gör näme deşik bolsa girýän içini. Gowy ýer meňzeýär. A, muny winç bilen çekmeli bolýar. Başga näme göreýin? Gutarjak bolýaňmy missiýasyny? Ondan dowam bam diýjek bolam. Ýok, ýok, ýok. Şundan soň ýekeje oýun bar. Uncharted Lost Legacy diýip, soň dowamy ýok. Aha. Vay canına bu korsanlar kafa buluyormuş. Hah. Hemme zat eder bular. Nathan Drake hem ýogan. Hawa bir derrew pul gazanaly diýilip çykarylan oýunda. Chloe bilen Nadiniň nemesi-de. Ýa gutarmaýar entek. Ýarsyna gelendiris-de, ýöne entek gutarma. Türk kyn däl maý, äý hiç ýerem aňsat däl dünýäniň. Meň pikirimçe. Türk bolsun, ors bolsun tapawudy ýok. Zambiýa bolsun, Amerika bolsun. TikTok studiýaň üsti bilen açýam efiri. Ýok, TikTok studiýaň üsti bilen açýan. Şeyler bulabildin mi? Galiba. Bir saniyeliğine direksiyona geçer misin? Ewaý. Ewaý. Aýlanyp barmy ol? Ha. Hoppa. Bäri näme üçin bökmedi? Üýtgeşik. Hey Sully, Çek. arabayı geri vitese tak. Çek çek Salih. Ey dur kelläme düşme kapat. Oy böyle. E. Ha bu taraf açıldı. Bu taraf açıldı. Ato. Oo. Pekala bakalım burada ne varmış. Şuň üçin geldik biz. Biz şuň üçin geldikmi? Silindir. PC oýny hemme ýerden skaçat edip bolýar. Internet şoň üçin bar. Internetden hemme ýerden ýazsaň bas gitýär göni. Ondan kompýuteriň üýtgeşik zatlar bolup başlaýar. Hop üstüne münşüm daha göre. Önemli bir şey yok. Otelde gösteririm. Ha hiç saat yok boş. Ben başka da da meňzeýärler. Näme meňzeýärkä? Site dost. Bir şey Reply diyordun. sevmeden Aa, evet aşağı. ne diyordum? Aa, neyse işte. Sigara içiyordum ve bir de rakip çetelerin kavgalarından uzak duruyordum. Düşünecek bolca vaktim yok. Hepsi neredeyse bu kadar. Madem sana iyilik yapan bir gardiyan var, neden onunla bize haber ulaştırmadın? Aa denedim. Bir mektup gönderdim. Ee yalan. Senin posta kutuna. Yalan Bir şey sen. demedin. Müdür muhtemelen mektubu gördü. Ben çok fena yakaladı. Bu gardiyanı da bir daha hiç görmedim. Ama müdür beni Alkazar'la aynı hücreye koyunca intikamım acı oldu. Müdür olacakları ihtimale katmamıştı. Ne diyeceğim? Aklıma geldi de. Aslında Alkazar'la 20-30 yıl önce iş yapmıştım. Siz ikinizle tanışmadan önceydi ya. Hadi canım. Peki nasıl hala hayattasın? Şey o zamanlar kesinlikle böyle biri değil. Suç dünyasının basamaklarını tırmanmaya çalıştı. Onun patronuna Japonya'dan kaçırmayı başardığı birkaç gravür satmış. Adam şogunlarla ilgili. Alkazar'la ara bulucu. O zamanlar nasıldı peki? Tatlı değil. Ah, dumanı gördün mü? Hey Shoreline yavaş ol. Özüň shoreline sen. Üstü bilen zahwat ekran edip bolanok. Bolýa bolýa. Benzin ýok tormaýan. Benzin kän dost. Dolduryp gaýtdyk barmanka. Vektör ne diyorsun? Aman tatlı dilli ama gergindi. Sanki en ufak anlaşmazlıkta patlayacak gibi. Öyleyse pek de değişmemiş gibi ha? Param aldı Näme orada. etýäň oýun oýnaýaň. Oýun. Yine o Shoreline salakları. Aa. Şulardan bizar boldugaý. Näme oýun bu? Ýazyň näme oýundygyny. Biziňkiler. Menä başlajak gün girjek. Bir zatlar iýýäňmi diýýäm. Ýok. Türkmenistan niresinden? Mardan. GTA 6 çykdy diýýärler. GTA 6 indi çykanok, ýöne şuň bilen çykyp biler. Bum. Oý bile. Ah. Oy, bet dollay. Esasy näme etmeli oýunda? Söweşmeli, uruşmaly. Hemme zat bar. Hazyna, hazynaň gözleginde. Ey what? Heh. Gaýrat ediň şeýdiň. Oh, şükür. Näme tapdyň? Näme tapdyň? Oo. AK-47 alan. Alan. Gowy peýda atdy. Hoppa. Galiba bitti. Heh, boldy. Oh, şükür. Başga näme bar? Ýok, bombamyza. Bombany ulanmandyrsa ulanmaly, ýatdan çykýar. Ýokardan dowam. Muň ýatyşyna seret. Ha ha. Ha, atanak gördün. Ölen adam atanak. Be. Oo, barok. Barok ýaman gowy ýara bu. Alaýyn muny. Bir gezekde daş etýär gör. Şuna bak. Aşağıda bir şey olabilir mi? Ne, buradan baýalyk. Girip göreli. Bir deşik orada girip görýär. Prosmotrum köpelip başlady ýuwaş ýuwaş. Hawa, köpelýär. Köpelýär, azalýar, köpelýär, azalýar. Aý, gören adam görende. Bu näme? Azat sesiň gelip dur bäri hemme 37 kişi 47 kişi seni diňläp otyr şu wagt. Ewa, näme ýöreýär? Hah, ýöreme daha. Aý oga köpeler. Aý TikTok şon ýa bir bada köpelem bolýar, soň azalyp gitýär, soň iň soňuna çenli 10 adam bolýar. Şon ýaly aldaýar. Näme üçin ýöreýär bu? Ewa. Muňa seret. Baga girdi oýun. Oýun edip ýazan ýalňyş düşünip. Ýok, ýalňyş düşünemem, men degişýän. Arkaýyn ol. Auro farmlajak bolýar. Korsan bir bara girmiş. Harika. Başladık. Ve kıçının çatalından bir dümen çıkıyor. Kıçının çatalından bir dümen Barmen demiş ki dostum dümen ne ayak? Korsan da şöyle demiş. Aa, bir dümen peşinde. Eee yaman kafa gülkünç. Hiç gülkünç değil. Seni burada bırakır giderim. Hiç gülkünç değil. Şeýtdi algany o Uncharted 4-de. Bah, birinji gezek görýän meni. Öňe bunu ýalak zat görmändim men. Be, bärde hiç zat ýok. Bu ýerden mi? Aşakdan mı? Oo, hey Nathan biraz düzgün sürsen. Ya sürjekkä. Bileşin urjak hatda şuny ýaly etdirip. Al size gerek şol. Men diňlemediňiz alyp gaýtdyňyz bärik. Hoppa. Dur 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 dur. Men günäm ýok tormoz tutmady maşynyň. Men hiç günäm ýokdur oglanlar. Maşyn tormoz tutmady. Bäri bu tarapdanam ýol ama. Affedersiniz burada biraz türbülans var da. Yukarıdan gitsek näme? Ha, yukarıdan devam edeyim. Favori oyunlarım Last of Us gowy Bu doğal mı yoksa insan yapımı? Iň gowy görýänim şu. Yarı yarıya gibi geldi. Ha, bärde de bir zatlar bar. Oo. Boldy da şu bir zatlar bolsa men hökman bar şu ýerde. Göräýmeli hökman men şu. Görmesem bolanok ýüregim Hay ýarylyp barýar. aksi. Daşlarda Baksanıza görýän. beyler. Bet. Hani? Oý, iň gowy ýerine geldik da şu wagt. Ýok, ýöre. Ylganok. Ýöreýä. Hoppa, iň gowy ýerine geldik da. Ýatsan Fear Naughty Dog 2000 täze oýny çykýar diýýär Intergalactic diýip. Hawa. 2027-de tek belli däl. Köpräk adam bolup oýnap bolýarmy? Last of Us Online ýasaýardy Naughty Dog. Soň online nemäni aýyrdylar. Ýasaman goýdular. Intergalactic. Etmesin online gerek ýok meň pikirimçe. Ha? Ol gaýda Nate. Muhtemelen oradan bütün kral koyunu görebiliyorsun. Evet. Aa, Bökay ho Tam Nate. orada. Ve işte nehir vadisi Nate. orada. Ha. Näme üçin bökenok bu? Dur muny alaýyn. Aşak düş. Hoppa. Ýene ýöreýär. Ýeriň ol ola gideliň bärden. Böküp gitjek. Bolmasa. Heh. Näçe delýäň? Hekaýa başlajak bolsa ýöreýär. Ýavaş ýöre modundadyr belki. Ha. X Z C yok. İnip etrafa bakacağım. İyi avlanmalar. Yok. Hiç şeyin peydası yok. Peýdasy ýok. Çok eğlenceliydi. Ha. Edildir. Onda dowam. Hey beyler tepenin hemen ötesinde bir kule daha var. Shoreline askeri var mı peki? Bilemiyorum. Ama görünüşe göre önce biz gelmişiz. Hadi Aa. mekanı kolaçan edip yola devam edelim. Çekme köprü mü? Orta çağ kokuyor. Pekala. Genelde çekme köprüyü insanların girmesini engellemek için. Ya da bir şeyi korumak için değil mi? Itachi sag bol gül üçin. Ýok-da hekaýa başlasa şeýtýä gördüň maşyn münende nähili boldy. Bolup biler-eý. Ýöne munýalak däldi bul, bu baga girdi. Baga girdi-leý. Munýalak däldi bul. Muňa seret aga. Ylgan o. Hä, ýokaryk. Ýokary gidip bilýärsiň. Ýokaryk. Nathan, şuna bir göz atsana. Ha geleýin. Lanet olsun. Merdivenler atı yutmuş. Köprü koluna ulaşamayız. Üzerine çıkabileceğim bir şey bulacağım. Ha. Nirden çykyp biler? Nirden çykyp biler? Nirden çykyp biler? Sally, Sally hiç kömek edeňok da maňa. Hoppa. Aa. Bir mühür daha. Ee, bunu çıkartabildin mi? Evet çıkarttım. Spider-Man görmedim. Hı hı. Kino Kaybettiğim az bir şey görýän faaliyet men. gösteriyordu. Hapiste öldüğünü sanıyordum. En azından hikayeler öyle anlatıyor. Doğru. Avery onu da davet etmiş olmalı. Ha. Shoreline bizden önce gelmiş. Mal bulanındır. Hehe. Ýok ylganok. Ylgan ylgasy gelenok ýadapdyr. Çagajyk. Şuňa seret aga owadan näme? Eý-waý, eý-waý. Geç beýle. Hop. Nirä gelýär? Heh. Ýok. Ýok, ýok diýme maňa. Hop, ýokardan, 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 hop. Bu tarapdan dowam. Açana görkezýärler häzir muňa ýadamany. Heh. Hey beyler, köprünün ilerisinde devasa bir kule var. Gördüklerimizin en büyüğü. Bingo. Bingo. Sam, sipariş geldi. Çyk, çyk, çyk. Ben iyiyim. Sen iyi misin? Tamam. Bundan emin misin? Boljak Birazdan tapalım. görüşürüz. Arabayı yaklaştıracağım. Boljak adam bolansa gowmy zat diýip soraýan. Ah, itele. Hoppa. Boldy, gaty gowy. Ýapyşdyr. Siz ikiniz biraz dinlenin. Ben hallederim. Heh, heh. Zaten yalnızca bir kol var değil mi? Bulunmadım. Yo, hadi. Hadi yine tapmadık inte. Vay be. Baga girdi oyun. Ylgan o. Bir daha varlık shoreline'dan var. ha. Bir ay. İkinci hem etti. Hoppa. Al gerek var. Al. İşte bu. Oy. Arkandan gelip duran. Ah, şükür. Aa, ölmeyen. Alganoğa Nate. Nate Alganoğa. Pa. Menem 15 canly. Alganok. Alganok. Muňa seret ýöräp barýar. Bulduk onları. Ýene bir al. Ýekeje näme ok. Ýok, algana. Ha. Ay bolýar muny. Hop. Nirede bu? Ha. Bol. Hoppa. Hey hey. Başka Shoreline askeri gelmeden hemen gidelim. Pekala. Tamam. Hadi şu köprüyü indirelim. Täzeden girip çykyp täzeden gireýin. Kaydet. Okey. Ana menüye dön. Çykyp täzeden gireýin bolmady. Zat edenok. Dowam edeýin. Bolmasa düzeljekkä. Wapşe ýören oňa. Ylgan oňa. Ýöreýär diňe. Telefonda oýnap bolanok. Gynansakda. Ta tarara, ta da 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 da. Gowy ýazyň gowmy? Şurajyk oýun telefonda näme näme oýun oýnap bolýar? Kim bilýär? Telefonda oýun oýnamaga ýok. Ýuwaş ýörüme barmy diýip. Ha, bir zat boldy muňa. Kontroller. Emeli de kare. Tuş atamalar ha. Ýawaş ýöri. Hä, hä. Hä. Sag bol. Çäz kontrola basypdyryn ha. Sag çep kontrol bar. Şondan şeýtýär eken. Ewaý. E. Hadi bir daha deneyelim. Heh. Gotowy. Çözdük. Şükür. İşte böyle. Ay gelsin. Indi gelsin mesele yok. Hoppa. Özüm zyňaýyn şu ýerden. Hoppa. Iň halaýan zadym da. Aý nirden biljek menem bilemok. Mukam aýtdy Mukam köp zady bilýär. Mukam geljegi görüp gelipdir özi. Dur dur bulary alaýyn. Bomba. Hmm. Aý bu normal. Bu normal. Ýokardan dowam. Oo, gowy pytrady. Volkandaki büyük kule. Görünüşe göre sona yaklaşıyoruz ha. Ýakynlaşýaň ha. Router pes işleýär ýazýanym gidenok diýýär wah eý. Aý borla. Dur şuny kakmasam bolanok. Ah boldy. Taryha bulaşdyrmasak Ayıplanmak gibi bunu. olmasın ama evli tüm parasını bu kulelere harcayana kadar yollara bariyer yapmak mümkün müymüş? Boldy. Etrafa bir bakacağım. Bu arada Alkazar'a ne kadar borcum var demiştin. Aa, yarısı. Oo. Neyin yarısı? E şey o sadece Guns Bey vurdu. Ey dur zat almadym ha. Kim? 400 milyon. Evet ama eğer Nathan teorisi doğruysa ortada daha büyük bir hazine var. İyiyim sen nasılsın? Tam olarak 200 bin olduğunu söyledi. Ortaklarına bir işin ne kadar ettiğini söylememelisin. Telde oynap bolanok. Planladığım bir şey değil. Beyler hazineyi bulacağız. O delinin borcunu kapatacağız ve geriye de bayağı bir şey kalacak. Güven İyiyim bana. kanka. Sen çok tanıdık geliyorsun da çıkaramadım. Ha Timur iyi iyi güzel. Ben de diyorum bizden biri niye Türkçe konuşuyor? İşte böyle. Oyunun adı Uncharted 4. Gijä galdymmy? Aý bir sagat boldy. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, oo, oo. Panik yok. Çek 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 çek. Panikten ölüyorum. Kablo kopacak. Hey, bas gaza bizi yukarı çek. Bol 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 bol. Beýle. Yakaladım. Evlat yakaladım. Güjük dur. Mim, şoň üçin goýdum. Hadi hadi. Näme hadi hadi elimden tut da çek de. İyi Hoppa. misin? Daha iyi günlerim de oldu. Bizi buradan Maşyn kurtar maşyn evlat. däl ha. Tamam tutunun. Gidemem ya sen şunu da dönüştürdün. Tanrı seninledir. Sen ki en kutsal kadınsın. Hä? Evlat yavaş. Dogalar bar bile dogasyny okap başlady. Sam. Ha, Eğlenceliydi değil mi? ha. Tabii ya. Bu yaşananları psikoloğuma kesin. Ne? Sen psikoloğa mı gidiyorsun? Hayır. Ama bundan sonra gideceğim. Sen fazla Pir abartıyorsun. koala işler ama. Olay tamamen kontrolümdeydi. Gaty pir koala. Pekala sıkı tutunun millet. Oo. Hoppa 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 köprü gitýär köprü gitýär. Fena mı? Köprü gitýär. Neredeyse Gaçarmyka? kırıklığına uğrayacak. Ýok gaçmaýar. Yani neredeyse. Ee, bäri geldik. Şimdi içeriye girecek bir yol bulalım. Hadi gidip hazinemizi alalım beyler. Ýer sa saryňda 10 müň jip bar tapma şu maşynyň goýdularmy oýna. Ýer şarynda ha. Ay, diýere zadym ýok. Ardarak bolan üçin aldyk diýdi, aýan gürleşdirler arasynda. Bolmasa aljak ýadyk diýdi. Bu taraftan giremeyiz. Partladyp bolanokmy muny? Hä, açylýarmy gapy? Sam yardım eder misin? Tamamdır. Oo. Nirä geldik? Ýeriň 15-nji gatyna geldik. Bakalım burada ne varmış. Oo, partlaýjy. Partlaýjy dälmi bular? Ye. Daş da. Hoppa. Dur şurada döwülýämka. Dur. Ah. Şular döwmesem bolanokda. Şu döwlermika? Ah, boldy. Ha, arzany şeýle bolsa gymmady nähilka? Uf. Gymmady gowudyr. Görünüşe göre arkada bir şey var. Last of Sam, Us'daky näme? Oýunda esas zat, esas hazynany gözlemelimi dost? Hawa. Aý hekaýaly oýunda. Lanet olsun. Tuğla örmüşler. Pekala bir etrafa bakalım. Bäri boş. Hey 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 o şey dikkat et evlat. Sen gürleme Sam. Näme, Sullivan. Al. Al. We. Dikkat edin. 1 2 3. Patlat dost. Bak nirden bileýin? Öňräk aýtmaly. Edin dedim. Zyýany ýok. Ha ha. Şuny ýazatda gowy görýän-de. Iň halaýan. Aha. Açalan gapyny. Biraz. Sam bekle. Gel goýmadyň aý. Poligona gelelim ýalyk. Bayağı heyecanlandım. Bu onun için her şey demek. Victor. Uncharted ASMR ha ediladi. Ediladi. Sam duraý how menden tiz gitýärler bular. Vay. Muhteşem bir şey. Ama Ve hazine kolom. göremiyorum ben. Geliyorum. Duraý Sam duraý ýüregiňi alyp barýarlar. Duraý bir 5 minut. Hop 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 doňmagyn. Gel şuna bak. Aziz Dismas. Yine karşılaştık. Ee, elimizde ne var? Yeni mühürler. Adamımız Avery, Thomas Steele ve bu da Bu da Adam Bowridge, bu a, Joseph Farrow ve Richard Watt. korsan kaptanları. Tamam, belki de korsan havuzu teorin o kadar da saçma değildir ha? Tamam peki. Bakalım bunun hilesi neresindeymiş? Düğmeye basmak, bir şey çekmek gibi. Belki. Kollardan biri ya da... Hah, deneyelim hadi. Hadi. Çocuklar, zavallı Aziz'e mıncıklamanız bittiğinde belki gelip buna bir göz atmak istersiniz ha? Şuradaki şeklin volkan O nähili? olduğu çok belli. Akmurat. İse kral koyu. Kendimize bir harita bulduk beyler. Victor sen harbiden daha iyisin. Duydun mu Nate? Dahi. Aha. Pekala yani biz buradaysak bu kule Avery'nin mührüne uyuyor. Ha. Tamam o zaman diğer mühürler... Avery'nin zamanından kalma kuleler. Yani e, hazinemiz onlardan birinde olmalı. Ama hangisinde? Ben tam olarak 12 kule saydım. Hey Victor. Ha. Tekrar sigaraya başlamış olamazsın değil mi? Anlaşılan ilk gelen biz değiliz. Azajyk meňzeş. Oý bele. Ha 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 ha. Ha ha ha. Oý bil. Öläý ho, öläý, öläý. Oý bele. Oý bärde, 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 bärde. Kaç, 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 kaç. Oh. Hadi görüşürüz. Thank you. Dur ho. Näde belli? Güç ýerli Wi-Fi-iň ýetsin. Oo, bu ýyla ýetmeýän tek dostum. Aýtýan sözden da näme? Oý näde aýtýam ýa gargyn aýtýam. Hoppa hoppa. Sazatlar ýaman ha. Senem reski gataýan. Ýok gatamok ýöne nämem asaplaý aýtman bilmeli. Aý ýok. Buna goýjak ýaly. Nirede bu? Nirede sen? Başga nirede? Uy böyle. Oh. Bu ne ama? Bu ne ama? Neden atýar? Nide sen? Nide sen? Görkez özüni. Baby. Hepsi bu kadar mı? Şey umalım da öyle olsun. İyi misiniz? Evet. Evet iyi. Ha, kompýuterden ýokardakyny aýyrsana. Näme ýokardakyny? Haýsy ýokardakyny? Şükür. Hezil etdi bular bärini. Göçürdi ýopş. Hoppa. Ha zatdakyny aýdandyr ol. Ýaňky bara atyp duran. Aa! Ne yapıyorsun sen? Bir endişemi doğruluyorum. Eyvah. Şuna bak. Näme? Sen maňa da görkez-ä. Ha. Onlar da kuleleri çözmüşler. Konum, nişanlar, işleyiş. Ne yapacağız peki? Ne mi? Hapı yuttuk. Çünkü biz üç kişiyiz. Onlarsa tanrı bilir kaç kişi ve bizden önde başladılar. Evet ama henüz hangi kule olduğunu bilmiyorlar. Bu harika Nathan çünkü biz de öyle. Biz biliyoruz. Oo, näme sesler bar, kanallar bar. Ses ses aýary. Ses effekti gys diýýärmiň? 16-a getireýin. Bak. Birazcık yıpranmış. İşte şurası tam uyuyor. Emin misin? Çünkü yani bu da olabilir. Ah siktir. Aa, yine de 2.12'den çok daha iyidir. Pekala. Ben bu kuleyi alacağım. Sen ve Salih şunu al. Yo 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 yo. yo. Reif'in adamları şimdiye çoktan kuleleri sarmıştır. Aynen. O yüzden onları yakalama şansı istiyorsak ikiye ayrılmamız gerek. Sen bir saniye durur musun lütfen? Nate o haklı. Bu kuleler Kral Koyun'un tam ters uçlarında. Ha, biri o tarafta biri o tarafta. Kahretsin. Lord of the Rings Eğer Shadow şuradan of War gördüklerinden birine rastlayacak Mordor olursan bizi ara tamam mı? Aa, bilýän. Yakında Tower görüşürüz. tavsiye üçin. Oýnamaly planymda dur. Hadi Nate. Oýnamaly oýnama Acele edin. arasynda. Bizi goýup gitdi sen. Sen bizi goýup gitme. Göre gö göze görünmez ama göz önünde. Oh, hidden in plain sight. Evet işte kulemiz orada. Sence o kadar büyük bir hazine o lanet pazarın ortasında alınmayı mı bekliyor ya? Ha evet çılgınca olurdu. Ama daha önce de benzerlerini yaşamıştık. Doğru dedin. RPG edip şeyde oynat. Assassin's Creed Batman. Sen kapak etýärler diye bu spoilera mı yedik mi? Abi ne açma ana ne açma şu mangolar ananaslar ardarak orta alacak berdi gymmadyrak. Başka ne mailiňizde? Kime näme gerek bolsa ýazsyn näçe çenli efir. Ay bir ýarym sagat gider. Aha. Kiçi wagtym öýdäkileň beren oýunjagy. Ýagam bar eken. Bärde arzanrak bukary. Oo. Bäri niri? Faites la queue comme tout le monde. Aha. Aha. Bärde durjak bolamak menem tam. Evet. Amerika'ya dönerken uğraşılacak işlerden biri de o tabii. Amerika yine iyi. Art Soska da olabilirdi. Men geldim, hoş geldiň. Bir ýarym sagat ýalňyş, üç sagat dogry. Bir ýarym sagadam ýalňyş däl. Ýene bir ýarym sagat. Ha, üç sagat diýsem, Merhabalar. Burada hiç korsan hazinesi gördünüz mü? Hey, hey. Pardon. Biraz sabırsız. LOL oýnap başladyň hemme zat bolup bilerdiň. Bir dakika, yardım et. Näme etýän? Boýapdym. Arkadaşım için üzgünüm. Onu beslemeyeli uzun zaman oldu. Bana nasıl baktığını gördün mü? Eee. Amma kuruntulusun. Hiç, hiç sanmıyorum. Ee o zaman onu gidip baharatlı ekmek yemeye davet etsene. Sally benim ýaman erbede. Je veux bien essayer. Bonjour. Je veux bien essayer. Bonjour. Fransızca öyle mi? Fransızca. Aha, nida nida maňa bersene bir. Ber ber. Tamam. Sağ olun bayım. Senem sag bol. Afiyet olsun. Beni Thank you. tavsiye edin. Sag bol, sag bol. Aa dur. Maňa bereli. Ama Sally baksana burada bir lemur var. Hadi gel Lemur. selam ver. İş bak. Règle numéro 1. Hoý dört. Haýsy bolýardy? Aa alyp gitdi ony. Aý nejit. Yzyna al. Ha bäri zyňkka barypdyr. Bah. Ça inspire la confiance. Näme diýen Sally? Bütün bunlar bittiğinde kendime bir köpek alacağım. Hey, bu işten paçayı kurtarabilirsek o lanet köpeği sana. Adı Victor olsun mu? Victor olsun. hey Nate, Oh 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 ne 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 bolýar? Oh. Ne? Öyle bir tişört giyecek kadar da bunamadın. Delredi. karizmam yetiyor. Hearts of Iron 4. Hiç oýnap görmedim. Des bonnes nouvelles, j'espère. Ay canına. Çok güzel bir şey. Oo. Bam gowja zat. Hmm, haklıymış. Çok güzel kokuyor. Abruti. Geçebilir miyim? Geçeýin, bagyşla, bagyşla, men geçäýin şuny bärden amma. The Evertons wait for the keys. Oh, the Shambalas. Qu'est-ce que vous faites Bagyşla, bagyşla, banan o banan kän eken ha bärde. Men marketden alyp bermäýin. Hey, hadi bakalım. Sen agaç etdiň aýdy. Sanırım gizlice girmemiz gerekecek. Gizlice derken onu Je kastettim. ne serais sûrement pas venue jusqu'ici si je ne vous avais pas cherché. Çegiň häzirräk bol otistigem gowzatdy. Aha, aha. Gowarýan daş döwürse. Şuradaki pencere kırılmış. Hani? E sen. E? E? Gördüm. Yukarıda. Cık, Gör, gören o. Eyvah. Hey Sully, Ha, sanırım buradan sığabiliriz. bu İşe tarafta. yarar. Hoppa. Git şondan bök dedi ya. Ya bökmeliler eken, kaptandan geçmeli eken. Ha. Yukarı çıkayım. Hoppa. Ha. Onu oynarım otomatik çıkması yani Far Cry 3, 4. Doğru. Far Cry e, hemmesi üçin kopýasy ka diýen Tamam. meni Far Cry 3-den Bakalım soň ne var. kopýalak gitdi da ýöne oýnak görmeli. 3 gowy. Diğer kulelerden çok daha iyi duruyor. Kule şehrin tam göbeğinde. Edward England'ın nişanı. Haritadaki gibi. Burada ne arıyoruz yani? Güzel soru. Bu saat kulesi de ne kadar yüksekmiş böyle. Evet. Aynen öyle. Dogry, dogry. Oo, basyp gören näme bolýak? Hmm. Bakalım ne var? Aha. Bir akrep ve büyük sürahili bir adam. Bunlar burç simgeleri. Ubisoft hemişe bug'da çykarýar. Evet, dört simge. Ve orada dört çan var. Ve zemin şu şeyler de kilide benziyor. Evet anladım. Gidip birkaç çan çal. Oo. Aradığımız mekan kesinlikle burası. Semi ara. Tamam. Akrep, kova, aslan, boğa. Süre sekreter. Hey sen. Görünüşe göre doğru kuledeyiz. Bizi ara. Bu şehirde telefonlar doğru dürüst çekmiyor. Peki beklemeye gerek yok. Bol bile Far Cry New Dawn. Hemen geleceğim. Näme hemen geleceğim. Inte adet çekýän näme? Dikkat et! Ah, Vay be başardım. Hey şuraya Ha. bak Sully saat hala çalışıyor. Evet fark ettim. Dikkat et de o çarkların arasına sakın sıkışma. Ayıpsın. Hoppa. Hop. Bärden. Hop, ýokaryk. Ýokaryk. Gaty gowy. Ýene bir gezek. Ýokaryk. Gaty gowy. Ýene bir gezek. Ýene ýekeje gezek. Ýekeje gezek. Hoppa. Boldy. Daş. Burayı atlattık. Ha, İyi misin? bärden mi? Ha. Oo, iň bet ýerine geldik. Hoppa. Hoppa. Haha, bet bakdym. Ýokary. Bärde näme bar? Aslan burcuyla çıkmıştım. E basyp durmaly eken ha. Tamam, bayağı gürültülüymüş. Bu işe yaramadı Nate. Skorpion birinji, soň Le, e, Aquarius, Leo, Taurus. Birinji Skorpion. Ha, Skorpion neydi onda? Ýokarda. Gynasak da ýokarda. Skorpiona geldik, ha. Ato. Birinji bol. Akrep. Bence Avery akrep burcuydu. Tanrım! Hey Nate, o işi gördü. Tamamdır. Akrep kilidi açılıverdi. Tamam, sıradakine geçiyorum. Aquarius. Okey. Niden gitmeli? Hop. Bak bak. Dur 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 dur. E vay kaçtım ka dedim. Ewa, ey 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 ey. Aquarius? Aquarius şu da mı? Ha, şu şu doğru gelipdir. Kova. Kovalar iyi insanlardır. Kulak tıkaçlarımı getirmeliydim. Ýerine terişini ýaly etýän. İki gitti iki kaldı evlat. RG Mechanic. Leo. Olam aşakda ötýän ýalňyşmasam. Aşakda alkym kaşok. Ýalňyşmasam öde. Hoppa, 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 hoppa. Ýok. Ewa. Ewa. E, e. O ağırlıkla yukarıya çıkmam gerek. Hop. Ah, bol. Ha. Inem bul beýlekemiň ýokarda ötýän. Sağ ol. Bulam okey. Aslan kilidi açıldı. Tamam kaldı bir. Iň ýokardaky ötýän olam. Ýalňyşmasam. Ýa iň aşakda biri bardymy? Ýokdy öýtýän. Taurus. Ikinjiň ýokarsynda öýtýän. Şeýlemi? Iň ýokardamyka diýen men-ä. Ýok ýalyk başga ýerde. Gidip göreýin. Hop, bökdüm. Bökdüm, bökdüm agam, bökdüm. Hoppa. Tamam. Okey. Hey Sully, senden ses seda var mı? Maalesef. Evet zaten durumu iyidir. Hah. Telefonunu şarj etmeyi unuttu herhalde. Şumuka diýende? Ýok. Hoppa. Men ýetişdim ýatyrdyň. Hoş geldiň. Bäri geldi o Madagaskardan bärik geldik. Taurus öküz. Bä, bu aşakda mykany, ýokardaka dälmika diýip. Ýaňky ýerde dogry. Şumy? Böksem gaçar bu kabdi. Turist ýerim awa. Hoppa. Şu aşakdan gidip göreýin. Hop. Ha. Ha. Gider o. Vay. Ha bu ýer. Ýokardaky. Bä, onda bu tarapdan diýeňiz-de. Ola skorpion bula. Bula zada getirýär. Ewaý. Ýüregim ýaryldy. Hoppa. Bol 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 bol. Öküziň suraty bolmaly. Ýok, o öküz däl. Öküz däl, öküze etdi. Siz ony ýalňyş aýtýaňyz. Bäri geldimi? Biziň gözümiziň öňünde ol men şu ýermika diýen oňa. Öküz etdi ha. We. Öküz etmeli men etdik diýip ýöne muny. Aý bile. Adam vardı. Hey, başardın. Boğa burcu açıldı ve Everin'in nişanı yerde belirdi. Kahretsin. Buraya kadar hiçbir şey yok. Şey, salayım. Tepede büyük bir çan var. Bekle. Yukarı çıkıyorum. Ha, sag bol. Ha, bol açylýar eken. Men şuna ýokary gitmelimka diýdim. Oo. Last of Us'ta da var da şu. Hoppa. Dur. Gitmem lazım. Aha. Hoppa. Tuturdy. Ah, bor. Eğlenceliydi. Saati buradan değiştirebiliyorum. Oo. Dur onda dur. God of War tek gelmez. Vay. Manzara diye buna derim. Başga oýnamaly oýun kän olary gutaryp ondan soň geler. Hayır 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 hayır. Hoppa. Tek gelmez. Ýöne o hökman ýöne başdan oýnasym gelýärdi. Uncharted'lary bilemsoň 4-den başladym da. Näçe saat e, näçe saat gijä galdym. Bir sagat, bir ýarym sagat. Oppa. Heh, boldy. Bir ýarym saat gijä galdyňyz. Hoppa. Boldy. Eee. Hoppa. Aha. Oh, malades. Ne çözýär o hemme. İşte buradasın. Assassin's Creed ýaldyrmyş geçmeli hem ýer şunda da. Gaçaýmy bu aý, gaçaýmasak indi. Başına bir şey gelmemiştir Sam. Ýak, ýak, ýak. Neden? Heh, bu tarapdan. Bu tarapdan, gato, dowam, dowam, dowam. Hop, ýokardan, ýokardan. Space'i basyp durna diňe. Derrew uçup gitsin diýip. Aha. Soňuna geldi öýtýän. Hoppa. E. Näme bardy? Bäri iş satýar. Durşuny görkezeýin ondan soň. Bet ýere. Hä, ýokary gitmeli ha. Men hem aşak düşdüm onda. Ah, wah, wah, wah. Belki ýokary däldir, belki aşakdyr. Heh, aşak eken, dogry. Tamam Sully, başardık. Bayağı bir kopacak. Hoppa. Sully kafaya dikkat. Pardon, kol kırıldı da. Çanı kendim çalmam gerekecek. Eyvah. Dur, bu tarapdan. Hoppa. Evet hadi bakalım. Çepe, öňe, aşak. Öňe, aşak. Öňe, aşak. Sully, şimdi çabuk şu yoldan. Hoppa. Hoppa. Siktir. Oo. Aman tanrım. Merhaba Sully. Siktir ya. En azından kapıyı açtım ama. ha. Ha. Öyle de oluyor işte. İyi misin? Tamam. Evet. Bol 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 bol. Heh. Okey. Hey, bak. Madeni para. İster misin? Tabii ya neden olmasın. Aleyküm Bakalım aleykümselam. aşağıda ne varmış. Umarım yığınla altın ve mücevher vardır. Hiç tat yok. Oo. Sonunda iyi misin? Kuleyi aramayı bitirdim. Bir şey yok. Tamam. Şey, ha, biz kesinlikle doğru yerdeyiz. Buraya doğru yola çık. Ciddi misin? E, tamam da yola çıkıyorum. Sam geliyor. İyi. Sam gelýänçä o Epic Games Launcher oradan mindirdin. Aynen. Näme oýnaý bul? Uncharted. Sully, Tamam geldim. Kömek et Sally. Oo, geldik. Vay. Geldik gelmeli ýerimize. Şunlar bizimkiler mi? Aynen. Henry Avery, Thomas Tew. Suç ortakları. Play Market'te yok. Henry Avery, Thomas Tew. Şu ortada Henry Avery olmalı. Thomas Tew bu kim ay? Onu bilmiyorum bak. Onu tan tanış däl maňa. Kurucular. Neyin kurucuları? En kötü hazine avı olabilir mi? İşte Avery ve Tuve'un nişanları. Hiç kömek ýok. Bunlar biraz farklı ama. Evet. Üzerlerinde yıldız motifleri var. Dönüyorlar. Ama acaba hangi tarafa çevireceğiz? AD. Ee, nirden bileyim ben bunu? Tamamdır. Bir bakalım mı evlat? Evet ama bir saniye. Birkaç korsan simgesi daha. Edin Baldridge, Anne Bonny ve e, Christopher Condon sanırım. Yani çok fazla dizilim şekli var. Bence kapı nereye çıkıyor bir bakalım. Hı, Göreli. Hala hazine bulma beklentim var. İkimizin de öyle. Sala beyle diýme Sali biziň köne dostumyz. Şu bolmadyk bolsa başga adam bolmaýar. Eň bolmanda urşan wagtym kömek Hey, etýär. işte haklıymışım. Baldridge, Bonny ve Condon. Muhteşem. Oo Ama bular neden buradalarmış ki zaten? Ee, gidip öğrenelim. Ah, bıyağa bak. Neredeyse seninki gibi etkileyici duruyor. İdare eder. Hmm. Yok. Aa doğru ya. Condon tek elli Billy olarak tanınıyordu. Galiba Ha. bir tane yaptırmış. Hey şu yıldızlara bak. Diğer odadaki Avery ve Tuve'un simgesine oldukça benziyor. Hey haklısın. Aa, İşte o yıldız motiflerinden bir tane daha. Evet ama bu ilkinden daha... Sag bol, sag bol dost. Sag Aa, bol. evet. Köp köp. İyi gördün. Nedir? Yakışıklı olduğum kadar zekiyimdir. Bonnie kızıl saçlıymış. Evet. Ne Aha. düşünüyorsun? Avery ve Tuve'un nişanları. Onlardaki yıldızlar uyuşuyordu hatırladın mı? Bunlar da kesin uyar. Göreli. Ha, Näme etmeli muny? From paintings. Beh. Dur, pikirlenmeli. Annie Bonny, Christopher Condent, Adam Baldridge. Şu ýerde bir kilek neme etmeli oda. Ha. Birinji muny çözmeli bolaýmasa, ýalňyşmasam. Arasyndaky nokatlary bir-birine gabat getirmek, kagyzlar deň gelmeli. Dörtburçluga. Kagyzlar dörtburçluga deň gelmeli. O şekilde. Ha. Onda dur. Ha, dur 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 dur. Düşündüm. Ýa hökman şu ýerde bolmagy hökman dälmika diýen. Hökman däl, islendik ýerde bolup bilýär, dogry däl? Dogry däl? Ýere goý. Dur onda dur. Goý, goý. Ha ha ha. Hop goý. Darly. Al muny. Üç sanak däl boldy. Üç sanaga öwürýän. Goýdum. Nirede? Heh, al. Al muny. Bak. Bäri goýsak. Bula 2 bolmaly. Goý birinji ilki oýnanyňy. Biri boş galýar. Näme üçindir? Biri boş galýar. Counter Strike entek oýnamarys. Birinjini goý diýýäň onda. Bolýar, birinjini goýaýyn. Dur. Öwürdim. Bu şekilde. Boldy, goýdum. Bunu aldym, goýdum, bunam aldym. Aşaky. Bunam üçlü boljak şekilde goýdum. Azıcık düşüreyin hop. Hah. Aşaky gara adamyň kellesine goý. Aşaky gara adamyň kellesine goý. Eyvay, näme üçin goýýan? Ha. Şeýle diýjek bolýaň. Şuny ýalak dogry däl. Daşda etýän. Ah, dur. Hah, space'i basmaly, dur. Şuňa goýduk. Ondan 3 aldym. Orada. 3 aldym. Öwürdim. Muňa goýdum. Munam aldym, beýle goýdum. Boldy. Ýaňky puzzle barla. Barlaýyn. Munam öwreýin. Şu şekilde. Munam beýle goý. Düşünerin men ta. Tersine öwrülmeli. Dürsüne. Dürsüne. Böyle. Tersine, dürsüne, dürsüne. Tersine. Dürsüne. E. Näme üçin ýazyp bolanok? Yzly-yzyna goýmaly. Hä, düşündim. Onda şuny aýtjak bolýaňyz. Men siziň aýdanyňyza düşündim. Şuny aldym, bärik goýdum. Şu şekilde diýjek bolýaňyz-da. Waleýkim essalam. Öwür, öwür. Hop. Onda bu tarapyna bolmaly. Bunam beýle alyp goýmaly bolýar. Bir aňyrkyny etsek, aňyrkyny etsek beýlekem bolaýmaly. Ha. Çepe, aşak, aşak. Aşak, çepe. Aşak dursun. Bolmady, bolmady, bolmady. Çepe. Ah boldy. Yeah, çözdük. Baksana bir kapı daha. Ýene bar ekeni. Söylesene kim bu adam? Aa, şey, e, bu adamlar... Marly. Hey, ortalık korsan kaynıyordu biliyorsun. Mahsur kaldık yani. Hayır, mahsur kalmadık. Telefonunu versene. Ne? Arkadaşını mı arayacaksın? Öyle sayılır. Mesaj Oo. atacağım. Oh, dur salyn. De. Ne? Yapma. Hadi peynir de. Peynir. Eee, düşür düşür. Hoppa, boldy. Şeýle dost ya, ýene bir bar antik. Şo döwürde telefonam barda. Hä. Oh. Aslında bu tablolarda bayağı bir güzel. William Mayes, Olur da hazineyi Richard bulamazsak Want, onları Joseph bir müzeye Farrell. satabiliriz. Hadi şu yıldız motiflerini bulalım. Tamam, söyleyeyim dedim. Oh, ha bärde William biri. Mays. Amerikalı mı? Evet, Rhode adalı. Thomas Tew. Bärde biri. Last of Us inte oynaman. Hey, hala kulede misin? Evet şey aşağı indim. Az önce gönderdiğin resmin olayı nedir? Sonra anlatırım. Şimdilik kimin kim olduğunu söyle yeter. Şey Yunuslar Richard Want, Çatal Mızrak Joseph Farrell ve iki el ve ince olan da William Mays. Harika. Telefonun çektiği yerde kal. Gerekirse arayabileyim. Be- bekle Nathan hazineyi buldun mu? Henüz değil. Çözmem gereken bir mekanizma var. Haber vereceğim. Last of Us yok mu ne? Ağır yer küre. Bu Want benim adamıymış herhalde. Hey Richard Wong. Bu adam Yunus'un kaptanıydı. Vah, Baldridge ile en güzel peruk çimin yarışına girişmişler herhalde. Hey Sully bir el atsana. Tamamdır. Aşağı kaçıptır bulan. Eyvallah. Püskürtme. Aha. Bu kimin umrunda ki? Benim umurumda. Ee, neydi ol? Farrell'ın suratına bak. Pek burada olmak istemiyor gibi görünüyor. Neydi bu? Dört burçak. Ha bärdeken. Yedirledin şu Uncharted oynap otyrda şu an. Şu an edil şonu oynap otyr. Aha, anısı. Inesi de puzzle. Inesi de puzzle. Çöz oturun akşama çenli. Dur. Anana başlaly. Aha. Bah. Buna göreýin. Ha, üýtgeşik barmy? Bu şekilde bu şekilde. Birinji saga ugur. Munam göreýin. Saga diýeniň şuny diýeňde dogry da. Azadyň ha iki neme? İki gapdaldan üçli. Üç diş bar. Üçli gabat gelýär. Bärdenem ikisi bar, ýokardanam neme bar. Şu şekilem gabat gelýär-de. Bu gabat gelenok. Bul gabat gelýär, has dogry. Hä, dur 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 dur. Bulam gabat gelýär. Ýok. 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 Okey. Şu gabat gelýär. Has gowy. Şu an dogry boldy. Şeýlemi? Şu şekil. Bu nire? Çepe. E. Bolmady öýtýän. Hä, bulam ýerini çalyşmaly eken. Hop. Ha. İşte Ýene biri bar. Tamam. Peki nedir bu şimdi? Aa, İşin aslı bu şeyleri bilmediğine pek şaşırdım. Dur. biliyorum zaten. Ama Sem'in haberi olsun istiyorum. Kendisini işe yarar hissetsin diye yani o kadar. Aha, tabii ya. Sally. Hop. Hoppa. Aleykümselam. Hoş geldin. Vlog ha. Netin rengi vlogu. Siktir. Ne olmuş burada? Ay. Muhtemelen bir meşale falan düşmüş. Hadi bakalım geriye ne kalmış. Bu kim? Bu adamı tanımıyorum. Menem Diğer tanım. korsanlardan daha genç. Nirede muň nemesi görünenok. Hmm. Hmm. Ba. Huh. Bärde. İsim yok. Bu adam faslı gibi. Yo yo näme üçin gaty göreýin waý. Ýany ýok saglyk bolsun. Yaz näme? Yazid al Basra. Ah, Sam cevap verdi. Ha, gördün mü Sam? Görünüşe göre Sam de her şeyi bilmiyormuş. Hoşuma gitmedi değil mi? Evet biliyorum. Şu tablolara bir bakalım. Ha, Yezid El Basra. Herif Hintli gibi. Yakın. Babür. Bir dakika Avery'nin soyduğu Babürler değil miydi? Hırsızların onuru. Boldy. Sanki öyle bir şey varmış gibi. Edward England. Hah, bärde bir. Biraz Aldym. E. Şuny tapmaly. Nirde bolup biler? Yok. Ha bärde bärde gördüm. Gördüm. Ye çözdük. Indi muny çözmeli. Pekala. İkisinin ismini bulmayı başardım. Bu şekilde çıkarabiliyor olmamız lazım. Bukam bärde de larp gelip gitýä käwagt. Allen bilmedim. Dur. Ah. Terezi. Hany alany göreli. Terezi. Bu taraplar garalanypdyr. Bu şekilde bolma ähtimallygy barmy? Bu şekilde bolma ähtimallygy barmy? Şu näme görä etýär şuny? Hani etýär ýöne näme görä etýär? Şony bilmek gerek-de. Angliýa, Al Basra, Malik. Birinjini iki tawur, iki çepe, ikinjini. Sen bir ýerden görüp aýtýarmyň? Ä? Görüp aýtýan bolsaň onda gyzygy bolanok-da oýnuň. Ýa-da bilip aýtýanam bolsaň. Ýok, şuny nämä görä Hany zat etýär şu ýerde edil. Indi başlangyçda bir zada görä etmeli. Şo nämä görä etýär? E, iň bilesim gelýän zat şol. Maňa şony aýdyň galanyny özüm tapýan. E, şuny nämä görä etmeli? Ha. Şu gapdandaky çyzyk çyzyklar bar, şoňa görä etmelimi? Çepemi, sagam, ýokarymy, aşakmy? Şony bilesim gelýär. Ýerli ýerinde gyrasyndaky çyzyklary birleşdirýäň. Çyzyklary deň getirseň boldy dos. Gyrasyndaky çyzyga görä. Başga nemesi ýok dogry dämi? Başga nemesi barmyka diýdim. Şunu alaýyn onda. Şunu alaýyn. Diňe şoňa gabatlasam boldy onda dogry dämi? Buna ýekeje ýek etmeli bolýar onda. Ha. 4 4 3 3 2 1 Ha, dur dur. Alany muny öwürdim. Aha. Munam aldyň. Hop. Öwürdiň. Okey. Dörtli galdy. Ha, bärde dörtli ýok. Bärde üçli bar. Bu ýerde üçli bar. Onda üçli üçli. YouTube'dan seredip etdim meni. He. Kellämi ulanyp edebilmezmikam? Ederin köp wagt gerek bolar ýöne. Ikisiniň ýerini çalşsam näme? Ikisem belli däl, dogry däl. Al muny. Ikisiniň ýerini çalşsam näme? Dogry däl. Ha? Muny goýdum. Ha? Muny aldym. Muny goýdum. Dörtli ýok da indi şu ýerde. Ha bara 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 bärde. Wo. Boldy. Finish. Terezi çep tarapa, sonra bolýam çep tarapa, beýlekem aşak. Terezi çep tarapa, sonra bolýam çep tarapa, beýlekem aşak. Beýleki nireydi? Aşak. Ýalňyşmadım. Ha. Ha, seret men ettim bu gezek. Ha? Durum ne evlat? Boljak eken YouTube'dan seyretmesen ha. Sabır gerek, sabır. Eve mi göndersin? Hey, onun korsan uzmanı olduğunu sen söyledin. Bir dene derim. Dur, dur gowja suratdan alaýyn. Peki Hoppa. biri tamam. Hoppa. Ee, iki. Sesini açaýda. Näme sesini? Açaýmy lan sesi? Sonuncu. Meňem sesim açyk. Pekala bakalım bundan ne anlam çıkaracak. Şuna baksana. Şey gibi görünüyor. Bekle. ne yapıyorsun az önce resim çektin. Tut şunu. Hiç şüphe yok ki Avery'nin askerlerinin akıllı telefonu yoktu. E, tabii ki. İşte o yüzden bu onların son Ses pes mi oyunun pes sesi? Yo. Açık duýan azjyk açaýyn. iki ipucuna gitmesinin tek yolu. Yani bunlar ipucu mu? Evet, dur bakayım. Pes däl ýaly. Sesi pes. Be. Dur ýene açaýyn. İşte Barla aýtýan ha. Pekala. Şunlar Alize rüzgarları olabilir. Evet ve şunlar da enleme benziyor. Yani öyle görünüyor ki biz yine bavulları toplayacağız evlat. Ne? Prodeus Codlasentia. Hayır hayır olamaz. Nedir olamıyor? Tanrım çok bariz. Nate, Aýdyň ha, o neden bileýin bak. yine akıl oyunlarına bağladın iyice. Neden bahsediyorsun Dur sen? bekle. Sen resimleri aldın mı? Aa. Tutupdyr ony. Şu işe Sullivan'ın telefonu diye aradım ama kimler açtı? Nasılsın Nate? Merhaba Rafe. Uzun zaman oldu. Numarayı nasıl buldun? Sullivan peçeteye mi yazıp verdi? Keşke. Öyle olsa bana bir iki Roma patlardı. Hayır hayır sizi bulmak için iyi para harcadım. Evet. Umarım Avery işine çok para yatırmamışsındır. Rekabet çok yüksekmiş diye duydum. Evet gayet doğru hamleler yaptınız. Ama asıl önemli olan Avery'nin hazinesine ilk kimin varacağı. Bahse var mısın? Nate ben her zaman oynarım. Ama ortağım nasıl desem kendisi öyle pek gereksiz risk almak istemiyor. Vay be. Rafe Adler başkasından emiyor. Ha? Zaman ne değişmiş ama. Bak Nate sana tek seferlik bir teklif yapacağım. Her şeyi bırak. Evine dön. Hayatını yaşa. Ben her şeyi affetmeye hazırım. Eski günler hatırına. Gowy pikir. Bu her ne kadar çekici olsa da biliyorsun ben normalde önde olduğum zaman vazgeçecek biri değilim. Tamam. Prodeus Quod Licentia. Tanrı ve özgürlük için. Güzel resimler Nate. Aa. İyi kompozisyon. Telefonumuza girdin. Haçımı çaldınız. Bak Nate. Düşündüğünün yarısı kadar aklın varsa teklifimi kabul edersin. Evet ne diyorsun? Bak seninle tekrar görüşmek güzel ama başka bir telefon bekliyorum. Nate dur bir şey daha var. Nate. Ne? Sen ha, telefonunuzda GPS olduğunun farkındasın. Ey. Görüşürüz dostum. Nirä gelýänini bilýärler. Nirde bolanlaryny. Dur tahmin edeyim. Silahlı adamlar yolda öyle değil mi? Sam. Tanrı ve özgürlük için bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi? Sam beni dinle. Sakın ortalıklarda gözükme ve telefonunu parçala. Ne oluyor? Rafe nerede olduğumuzu biliyor. Şimdi saklanacak bir yer. Sam. Sam. Bo. Iş gaýtdy. Ne yapıyorsun? Yenisini alırım. Hoppa, iň hezil ýeri başlady. Taýyn men. Başladyk. Üçünji häzir gelýär. Salih. Üçünji bärde atyşyp ýör. Sanırım şu Sem'in olduğu kule. Oo. Evet, kesinlikle Sam'in olduğu kule. Hadi. Bu taraftan. Ha, affedersiniz. Bagyşla, bagyşla. Şu geç geçeýin men şu ýerden. Bagyşla, bagyşla, Buraya bagyşla. gelmesi ne kadar sürer sence? Ha, bekleyip görmeye hiç gerek yok. Hanym geçeýin şu ýerden. Pardon dostum. Hop. Hadi bu taraftan. Hey. Hey dikkat et. Hoppa. Herkes burayı boşaltsın. Aha. Hoppa hoppa. Ay Isa bolmaýmasa. Part Partlama ya. Aa. Hoppa hoppa. Döwle. Döwle. Evet. Evet. Ne var? Bak bak ha. Bug'a girdim kadın. İçeriden, içeriden, içeriden. Aa. Ay öldüm ha. Öldüm ha. Ee, eğleniyor musun? Hoppa. Ne kıçımı kurtardın sana. Hoppa. Ha. Kim bilen oýnajak bolýar. Dur biraz sen olasın. Ha. Vay be o bir yerden atýar men o. Hoppa. Ýokardan aşakdan, ýokardan aşakda. Bärde gidip bolar hop bärde. Ana bas. Bas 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 bas. Sem'e nasıl ulaşacağız? Aşağı ilerleyelim yeter. Hop. Yine bunlar. Aa, Tanrım. Gaçyň gaçyň öňümden gaçyň. Gelme. Çekilin yoldan. Aýrylyn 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 aýrylyn. Oý bela. Dur dur bärden bärden. Kaç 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 kaç. Hoppa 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 hoppa. Bu taraf bu taraftan bu taraftan bu taraftan. Hiç kim görmedi. Aa. Lanet olsun. O kamyonu etmemiz lazım. Uğraşıyorum. Dur bu taraftan gideyim. Aşağı gitmeliyiz. Heh. Tapdym. Öyleyse bir daha yıkasınlar. Gelme gaýdyr ol. Oý bela. Kaç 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 kaç. Tom bilen Jerry. Sürmek kynay muny. Yokuş aşağı gitmeliyiz. Aşağıya doğru sürüklensen. Aýrylyň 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 adamlar gaçyň öňümden. Buldozer gelýär. Sen sürmek ister misin? Ýene geler ol. Oý bile. Bu herifler pes etmiyor. Açyk ýerde, gaty açyk ýerde. Bärden. Tamam, burada. Dur dur dur. Hadi çık buradan. Çyk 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 bu tarapdan. Buradan geçelim. Hoppa. Bu tarap, bu tarapda ýol ýok. Aý bile, arlandyk. Aldandyk. Aa, öldüm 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 öldüm. Aýryl. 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 Oh şükür. Rafe köpeği kafasına takmış. Hoppa. Evet, Bu şehre bir daha asla, asla geri gelemeyiz. listeye eklersin. Hop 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 dikkat. Ýokardan. Şaka mı bu? Ýokardan, ýokardan. Sıkı dur. Pardon beyler. Köprünün üstüne taşabilir. Tamam. O kamyon bunu geçsin de görelim. Geçer geçer bärden zyňlyp gidäýmez ol. Aý aýtdym a. Bekle. Merak etme bende bu. Bende, bende. Hayır bende değil. Oppa, oppa, oppa. Bu tarapdan, bu tarapdan, Be. bu tarapdan bäri. Yaklaştık. Sen buralarda bir yerde olmalı. Hey sanırım oradaki sen. Bak şurada. Şuny bilmän otyrlar. Ay, bu ne yapacağım? Oh! Oý bile. Ne bileyim ben ya. Sen konvoyu istemeye devam et durma. Hay anasını. Sanki yeterince adam göndermemişler gibi. Hala hayatta olduğumuza göre yeterli olmuş. Aý ýalňyş geldim a. Towuklar aýrylyň öňümden. Acele edin hadi. Geçim aýalar. Ha. Hoppa. Sem'e ulaşabileceğimiz bir yol var mı? Biliyorum, biliyorum. Iň hezil ýeri gelýär. Gel, direksiyonu al. Hey, aklını mı kaçırdın lan sen? Hoppa. Ay. Ay. Ýokary. Aa, bu tarapdan, sagdan, sagdan. Ýokary, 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 ýokary. Çyk, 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 çyk. Şükür, şükür. O, bu, bu tarap. Hop, degmedi. Şaka mısınız? Aa, urup bilemok. Hoppa. Ah. Nirede bu? Hah. Paket. Şu motorynam alaly. Dur nirä barýar? Patlatdyň ha. Bol Neýt dyrmyş indi. Dyrmyş da Neýt. Näme dyrmyş anok? Bol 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 hop. Ah, samsyk. Oýnat ýene sen meni. Nirden ay? Şofýor atman, şofýor atman. Obala. Görem o. Yzdam, ha. Al sana gerek bol. Yok, bular kim o? Kaç kapısı var? Bay bo. Oyun doňýa. Oyun doňýa. Zengin gülüşi. Bök, bök. Oý bele. Of, of, of. Dur şofýorum ataýyn. Bar, paket. Barly bulam gitdi. Şu ýekeje motor çykarly. Aa. Bay bo, bay bo. Ok gutardy. Ok gutardy. Bomba zyňsam. Ey özüme zyňdym. Özüme zyňdym. Esas tigrat. Şon ýaly etmeli. Hoppa. Ha? Dön. Ah. Oh, oýnat. Ha, şey diýsen Allah. Öldürer. Meni öldürer. Hoppa. Or. Hoppa. Oý bele. Dur, şu motorçyny alaýyn. Dur. Wah, he, bolmady. Ha, ýuwaşjady gördüňizmi? Böküp bolýar o. Dur, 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 dur. Hoppa. Bol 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 bol. Eý waý, eý waý. Çyk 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 ýokary ýokary ýokary. Hoppa. Ur bulary. Aa. Bar, paket bular. Aa, nirede bu? Men atýarmy? Şofýor, şofýor. Şofýor atma. Bar, kelle. Betonly. Aýa, iş iş gaýtdy. Olarlar bir zat etmeli. Olarlar bir zat etmeli. Partlaýa. Balat. Gutarmaday bular. Hoppa. Onda okumyz gowjulanmaly. Maşela bök bök gitmeli olaymasa. Ah. Maşyny zat etjekkä şonuň üçin. Hoppa. Ha, maşyn böküp böküp gitmeli. Dogry. Her şey yolunda mı? Doňýam sizde de. İn aşağıya. Al sana repon. Hoppa. Aa. Ah. Asyl oýun doňýar hereketli ýerlerinde. Oýuna problema bar. Oý bile. Niye? Sen miydi? Ana. Oý bile. Tut. Wah-heý, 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 wah-heý. Aa, biderek maşyn eken. Ha-ha. Bah, ýetip bolanok. Ay. Hoppa. Biraz daha yaklaş. Ýakylaş ýakylaşsa. Tamam atla. Sen bin şu lanet arabaya. Ben daha hızlıyım. Boşuna tartışma. Dikkat et. Oý belle. He, 12 ýerimizden döwüldi. Ýok, ýok. Maşyn ýanýar. Kaç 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 kaç. Bol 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 bol. Nate. Nate bol. Sam. Sam. Ebu. Ha. Nirede ol? Ewa. Elini uzatýar. Nirä uzatýaň? Ha. Hayatta sağ çıkamam. Şansa bırak Max. Çok kötü. Ah şükür. Nate bol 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 kaç. Indem bol. Aha. Atla hadi. Ahyr motora motora münmeli boldy. İşte şunu al. Motora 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 at motora at. Tegre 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 tegre. Aha aha. Ah, Siktir be. Evet. İyi misin? Şükür. Ölmedik. Selam. Hadi gidelim buradan. Maşyn pytrap döwlüp tigirleri çykyp motor partlap gitdi. Içindäki adam şonda-da yza neme etmedi-de. Wazgeçmedi diýer-ä. Näme bolýar türkmençe? Pes etmedi. Sonyň söýgüsi aýalmy? Aýaldymaý şol. Ýadyma düşenok. Kino göreniň ýaly. Tamam sanırım burası güvenli. Evet. Pekala. Prodeus quod licentia. Basit bir şifreye benziyor. Tanrı ve özgürlük için adamların sloganı bu. Yani cenneti ima ediyorlar. Nasıl Ha anladın? oýnalyň. Kıvrımda sağ salim kurtulmuşsunuz. Şu O da bir şey sahna misali var. gutarsyn geçeliň. Libertalia'yı bulduk. Libe, Libe ne? Libertalia. Sanıyorum ki Avery efsanevi korsan kolonisini bulmuş. Yani daha çok bir korsan ütopyası aslında. Tamam güzel. Peki ya hazine? Hikayede anlatılana göre bu mekan yüzlerce hatta binlerce korsan için bir sığınakmış ve her şeyi paylaşmışlar. Mülkleri, kaynakları, Para? bütün parayı ortak hazine binasına koymuşlar. Güzel. Peki. Neredeymiş bu komünist korsan mabedi ha? Tam burada. Şu adada. Kral Koyun'un kuzeydoğusunda. Ve Rafe de bunun bir kopyası. Evet ama Rafe bunu çözene kadar biz çoktan Libertalia yolunda oluruz. Diyorum ben. O hazine çok kısa bir sürede bir... Bölýän bolýan. Hawa, bagyşlaň. Ýöne meň sözüm bar, ýöne Uncharted 2 sagat oýnarys, ondan soň gorka geçeris diýip. Şonýa sözüm bar-da, şoň üçin beýlekiler gorky oýnar indi diýýär. Sahna gutarandan soň gorka geçeris. Gaty görmäň. Eh, başladyk. Elena da gördü bizi. Malezya işin nasıl gidiyor Nate? Ana. Anladığım kadarıyla yolunu kaybetmişsin. Lena bak. Durum göründüğü gibi değil. Öyle mi? Çünkü buradan bakınca Henry Avery'nin gizli hazinesini arıyor gibisiniz. Ve kentin her yerinde Shoreline askerleri olduğuna göre o hazineyi arayan sadece siz değilsiniz. Pekala yani sanırım gerçekten de durum bu. Ee, Ama ama açıklayabilirim. Ee, Biraz saçma gelebilir ama Dinliyorum. öncelikle e, tanıştırayım Sam. Sam Drake. Kardeşim. Merhaba. Merhaba. Üzgünüm. Ben ben onun Panama hapishanesinde Bir dakika. öldüğünü sanıyordum. Ama gördüğün gibi çok yanılmışım. Orada 15 yıl kalmış ve bunun sebebi benim. Onu kurtaran adam yüklü bir para istiyor. Ona ödeme yapabilmemizin tek yolu Avery'nin hazinesini bulmak. A- Ama güzel haber şu ki hazineyi bulduk. Kıyının biraz uzağındaki bir adadaymış. Tamam sus artık. Peki gerçekten bir Malezya işi var mıydı? Yok. Hadi ama yapma. Elena bekle. Seni hiç anlamıyorum. Bak bak sana söylemek istedim. Nate yeter artık. Gerçekten istedim ama nasıl diyecektim ki? Bilmem doğrudan söyleyebilirdin. Seni korumak zorundaydım. Cidden saçmalıyorsun Nate. Karşıma geçip söylemeye cesaret edemedin. Bir kez Çünkü daha. böyle bir tepki vereceğini çok iyi biliyordum. Sen olsan nasıl bir tepki verirdin? He, doğru. Bana yalan söyledin. Haftalar boyu. Öldürülseydin benim benim bundan haberim bile olmayacaktı. Bir de şimdi ortaya kardeşin çıktı. Gerçekten kimsin sen? Yapma. Benim işte. Hala benim. Bu sefer durum farklı. Ay inanamıyorum. Onu kurtarmak zorundayım. İnan hazine umurumda bile değil. Odaya girerkenki yüz ifaden öyle demiyordu ama. Eğer bana söylediğin yalanlar bittiyse kendine de yalan söylemeyi bırak bence. Ah, Benim uçağa yetişmem gerek. Ne yapman gerekiyorsa yap. Amerika drama mı? Drama däl hakykat. Elenany goýup hazynaň gözüne çykdy. Ne Asyl yapıyorsun sen? asyl hazyna Peşinden gitsene. Elena. Buradaki işimiz bitmedi. Belki de bitmesi gerekiyordur. Ne demek istiyorsun? Belki Sam'i kurtarmanın daha akıllıca bir yolu vardır. Mesela? Mesela sahte kimlik çıkartmak gibi. Yani onu bir süre bir yerlerde saklarız. Adam Güçlü zaten bağlantılarım var. 15 yıl hapiste kaldı. Bir de saklanarak mı yaşasın? İyi tamam. Sen karının peşinden git. Sen ve ben de Libertaria'ya gideriz tamam mı? Bensiz mi? Hadi ama ikinizi de öldürteceksin. Yapma ya. Evlat biliyorsun ben bu işi çok uzun süredir yapıyorum. Sanırım bunun da üstesinden. Yardım etmek mi istiyorsun Sullivan? Söýgi pul däl. Git Elena'ya göz kulak ol. Nasıl istersen. Hiç kim galmady. Näme üçin diýýär. Aý her kim öz pikiri. Yardım lazım mı? İstersen... Gerek yok. Sen eşyalarını topla. Ýok söýgülim ýok. Denizde hä bu bölümi. Hey O- Nathan! oý- Oýnuň başy. Söyle. Kara göründü. Göni şu ýerden dowam ederis. Gorka geçeliň. Gutarjakka bolmady. Weý. Gowy ýerine galdyk. Gaty edil ýerine galdyk. Gaty edil ýerine galdyk. Masa üstüne çyk.